Salam hörmetli vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Men bugün men bir yakın dostum Murad Divanayev o yakın konuşuyumuz Maya Şahberdiyeva Türkmenin bilbili adını kazanan şolor hakkında size haber verecek. Murad Divanayev'ne 10. mayda ayrılı cahi cennette ruh uçmakta olsun. Ama Türkmenistan'ın gazet jurnalları hiç yerde yatlamadı bu adamı. Rusiyetin hem bir yerde medeniyete ya sunnata degişli adamlar olsa, onun jurnal gazetler olsa hemmesi yatladılar Murad Divanayev'i. Maya Şahberdiyeva pahir yatan yeri yatıvatan ol öňräk aýyrly. Emma oňa berilen hormat onlara basan iýine degenak Türkmenistanyň içinde. Türkmenistan başga ol bir boş aýdymçylar, ýalap berenler şolar bilen neme diýerler. Haramda men saňa aýdýan. Sen tetelli nadana olar hiç açan gol oylan yeri ýokdur. Emma bizim başgalamyzda menin töweregimde olar hemişe de bardy. Hemişe de biz gatnaşýardyk. Biz ýalaga adamlar bolsa, bizim habarymyz bilen, bizim beren maglumatlarymyz bilen ol adamlaryň atlary hiç açan tarihten gitmez. Sebäbi wakal sunugatyn içinde at kazanan adamlar Murad Divanayev, Maya Şahberdiyeva ýalak Türkmenistan'a bu vat yok. Bolaram öýdemek. Bir topur boş wala edip görenler. Oň üçin mara näçeten bir öz daş töwereňe şagallary üýşürip özüň hakda aýdym aýtdyryp ya goşduran bolup berseňem edebiljek işiň bolmaz. Hakyky adamlar, hakyky şahsiýetler şolar. Düşünüklümi? Sen olara münasip değil. Sen hiç açan olon yani goloylap bilen adamam değilsin. Goloylamarsın. Sebäbi halkın hakkı var. Народ имеет право. Между прочим, играл и пел на гитаре. Это он так скромно себя ведет. Нет, я просто... У него хороший голосок был. Он занимался, несколько уроков у меня получил. Я знаю. Молодец. Он просто забывает, он имеет привычку забывать. Дочку поет, он даже не приведет. Они во всем талантливы, чтобы вы знали. Вы талантливы. Помнишь, да? Gece düşüptür dolunay ayda, yağış yar pencere, yanmıyor otursun aksil butayda, mutsatçek yersin göre. Karlık birden üstüme bastı, kaydıp gelmez yaşlılığım. Yıldırık söylüp susama bastı, coşyar yürek coşkunu. Ey aydımçı, koca artist, kovbasım rak ustanı. Marka kursot aytın aydımın sen sahnanın ustanı. Marka kursot aytın aydımın sen sahnanın ustanı. А ну сходи, пой. Это же песня. Ночь наступила, не светит луна, дождь как слеза на стекле. Тихо сидишь ты один у окна, зябкое
и грустно тебе. Старость к тебе незаметно пришла, молодость не воротить. Словно комета мелькнула она, только душе не забыть. Старый артист, старый певец, прочь отгони сердце боль. Есть еще время, надо допеть и не последнюю роль. Нирделанды янын келин, Нирделанды тен сахна. Nirdelandi şirin sanım senin, kaldı dine yaklama. Где твой театр, в котором цвела юность и шумная весна? Есть только память, и память жива, добрая память жива. Маечка, осталась лишь память, но память жива, добрая память жива, добрая память жива. Adam yodu adan yodu atlana değil